Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdan bagly tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Şogun hormatly prezidentimiziň taýsy tagyllaty bilen garaşsaz baky bir tarap ýurdumyzda Türkmenistan parahatçylygyň we anlaşmaň watany ýylyna Türkmen halkynyň bayramy uly dawarlara wetlendi. Ellerinden dur dökülýän halçylarymyz mehriban gelýärler. Sizi halkymyzyň müdümlik buýsunjy Türkmen halkynyň bayramy bilen tüý sürekden gutlaýar. Garaşsız baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna alynıp berilýän işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýörülgiler bilen üstünlikleri başlanýar. Muň şeýledigini hepden dowamly wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 24 mayda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň ak mermerli paýtatymyz Aşgabatyň 140 ýyllyk şanly bayramyna başlanan Giňişler Mejlisine geçirdi. Onu döwlet durmuşyna degişli bir neçe meseleleri garaldy. Mejlisimiz mejlisiň başyna oňa gatnaşyjylary we mehriban halkymyzy Türkmenistan parahatçylygyň we anlaşmaň watany diýilip aglan edilen ýylla giňden bellenýän Aşgabat şäheriniň güni hemem ak şäherimiz Aşgabatyň döredilmeginiň 140 ýyllyk şanly bayramy tüý sürekden utlady. Aşgabatyň binagarlyk keşine hatam özgörtmek, şäher ýylatynyň awadan durmuşy, zähmet çekmek we din jalmak üçin amatly şertleri döretmek, halkyň durmuş taýdan gowruglygyny hatam gowlanyrmak, täze iş orunlaryny döretmek, hyzmatlary ulgamyny kemilleşdirmek, şäherde arasaçylyk kadrlaryny berja etmek biziň esasy maksadymyzdyr diýip hormatly prezidentimiz nykdy. Hormatly prezidentimiz öz boşly manyny özüne jemleýän şanly toýuň şäheriň 140 ýyllygynyň Türkmenistanyň mukaddes garaşsylygynyň 30 ýyllyk şany senesiniň bayram edilýän ýylyna belenilýänini nykdy. Günü-günden gözelleşýän, soňky ýyllarda keşini düýüp götür özgörden paýtagtymyz berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň egert uly özgörtmeleriniň öz boşly nyşanyna görüldi. Hormatly prezidentimiz ulug pudowynyň öňünde durýan esasy wezipler kesetlep ýolagçy gatnatmak babaty ýerine ýetirilýän hyzmatlaryň hilini ýokurlandyrmak boýunça çäreleri güýçlendirmek tapşyrdy. Mejlisimiz ýolagçylara hyzmat etmek medeniýeti baradaky mesele aýratyn üns bermek möhümdigini bellep, bu babatda bir näçe anyk tapşyryklary berdi. Döwlet başlarymyz ak mermerli Aşgabatyň ýurdumyzyň ykdysady we syýasy taýdan ösüşini, jemgyýetiň ruhy durmuşyny we intellektual kuwatyny aýdyn beýan edýänligini belledi. Watanymyzyň baş şäheriniň ýeten sepketleri hemem binagarlyk taýdan gözelleşmegi bu gurda kesitlenen meýnamalan takyk ýerine ýetirilmegi bilen göz-göni baglydyr diýip mejlisimiz degişli işleri ýerine ýetirmek üçin bölünip berilýän serişdeleri maksada laýyk ulanmak meselelerini berk gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Soňra Türkmenistanyň Milli Gençlik Mejlisiniň başlygy mejlisimizi paýtatymyzyň 140 ýyllygy bilen mähirli gutlap, hemem ýurdumyzyň we oň baş şäheriniň egert uly üstünlikleri gazanmagyna döwlet başlarymyzyň ören uly hyzmatlaryny bellep, Milli Gençlik Mejlisiniň kabul eden karary barada habar berdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň at gazanan arxitektori, arkada prezidentimiziň Aşgabat şäherini syýasy, ykdysady we medeni taýdan ösürmekde, oň halkara awryny artdyrmakda bitiren aýratyn uly hyzmatlaryny, hemem şahsy goşundyny we paýtatymyzyň ýaşaýjylarynyň isleg arzulary göz öňüne tutulup, Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň hormatly raýaty diýen adynda kylýanyny habar berdi. Mehmedow karary okap döwlet başlarymyza degişli resminamany goşurdy. Hemem mejlisimizde berkjan saglyk, uzak ömür we halkymyzyň hemem berkarar watanymyzyň gullap etmeginiň behidine alp barýan işlerine täze üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz bu hormaty ata watanymyzyň gullap etmeginiň hatirasyna halkymyz bilen agdy berlikde, jewslikde zähmet çekip belen sepketleri getmäge goşundy üçin berilen baha hukmyny kabul edýänini aýtdy. Döwlet başlarymyz Aşgabat şäherini ösürmek boýunça işleň mundan belägim
dowam ettiriljekdigini bellädi. Millilizmyň ýadawsy taglalaryny netijesinde ýurdumyň baş şäheri dünýäde işgörlük merkezi, intellektual we medeni paýtaxt hökmünde giňden tanalýa. Häzirki wagtda Sewitde we halkara giňişlerinde Aşgabatyň ornuny artdyrmak boýunça teklipler taýýarlanylýa. Hususan Aşgabat şäheri bilen dost dogunlyk aragatnaşyklary ýoly goýulan daşar ýurt şäherleriniň uniwersi bilen dörli ugurlarda hyzmatdaşlygy berkitmäge gönükdirilen milli meýilname işlenip taýýarlanylýa. Biz öz paýtagtymyza buýsunýas. Aşgabat şäheri gyýtky wagtyň içinde tanalmaz derejede özgürdi diýip millilizmimiz aýtdy. Hemem soňky ýyllarda paýtagtymyzy ösdürmäge köp öns berilýänini bellidi. Şäherde öz boşly binagerlik keşfi bolan desgalyň köp sanlysyny gurýas. Şol binalaryň we desgalyň birnäçesi eýem Guinness rekordlar kitabyna girdildi. Paýtagtymyz döwletimiziň durmuş ykysady we innowasion ösüşiň ýoly bilen çal tepkinne önemli öňe barýanynyň iş ýüzünde aýdyn şany bolup durýar. Millilizmimiz mejlisiň dowamyna birnäçe resminamalary gol çekdi. Şolaryň hataryna Aşgabat şäheriniň demir gadagynda guruljak Aşgabat City ýaşaýyş toplumynyň meseleleri hakynda karar bar. Şeýlede hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň awadançylygyny hasam gowlandyrmak maksady bilen welaýetlaryň etraplarynyň we etrap hukukly şäherleriniň hemem Aşgabat şäheriniň etraplarynyň arasynda 2020-nji ýylyň jemleri boýunça durmuş ykysady we meden taýdan ähli görkejiler boýunça iň ýokary netijeleri gazanmak ugruna bätleşik yglan etmek hakyndaky buýrugy gol çekdi. Döwlet başlygymyz berkarar watanymyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy münasibetli paýtagtymyzda başga da birnäçe binalardyr desgalan gurulýanyny öňe çekdi. 25-nji maýda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň güni we paýtagtymyzyň 140 ýyllyk bayramy münasibetli paýtagtymyzyň demir gadagyny Aşgabat City eri ýaşaýyş toplumynyň düýbüni tutmak dawaratyna gatnaşdy. Häzirki döwürde ak mermerli Aşgabat Aziýanyň merjen şäheri diýen iqrarnama iyi bolly we dünýäniň iň owadan ýaşaş üçin amatly şertleri özüne jemleýän şäherleriniň birine urildi. Millilizmimiziň başlangyjy we paýhasly ýol başlygy esasyny paýtagtymyzy ösdürmek täzeçil konsepsiýasy üstünlikli durmuşa geçirilýär. Şoň bilen baglyqda adamlaryň has amatly durmuş şertleriniň döredilmegi Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biridir. Hormatly prezidentimiz ýygnananlara ýüzlenip elkebilen hemmeleri watandaşlarymyzy her bir Türkmenistanyň buýsunjuny we göz guwunjuny öwrülen ak mermerli paýtagtymyz Aşgabatyň gününi uly dawarlara beslep giňden belenip geçirilýänini aýtdy. 2013-nji ýylda döredilen bu bayram her ýyl täze mazmun bilen baýlaşdyrylyp milli sinamamyzy möhüm orny eýeleýär. Her bir şanly sina gabatlap berkarar döwletimizi dürli maksatly täze detgalary hemem binalary dawral ýagdaýda açyp bulanmaga bermek hemem garaşsyzlyk eýýamynyň ruhuny laýyk gelýän döwre we guruluşyklaryň şol sanly owalňdyr şäherçiliň tutuş şäherliň düýbüni tutmak we gurmak Türkmenistana asly däwe urly. Biz paýtagtymyzyň demirgazyk bölegine guruljak ajaýyp binalar we desgalar toplumynyň binýadyny gurýas diýip millilizmimiz sözüni dowam etdi. Umumy meýdany 744 hektar bolan bu ägirt uly toplumy şäheriň içindäki şäher diýip atlandyrmak bolar. Çünki ol türli maksatly binalardyr desgalan 200 gowragyny öz içine alyp ýaşamak we denjalmak üçin ähli zerurlyklary öpçün edilen tutuş şäher düzümini emele getirer. Millilizmimiziň çykyşy tamamlanandan soň bu ýerde Aşgabat Cityniň taslanmasy, umumyň bu ýerde guruljak desgalar, binagarlyk toplumlary we ugurdaş düzümleri barada giňişlen maglumat berýän video şekilleri görkezildi. Taslanma laýyklykda bu ýerde ähli amatlyklary özüne jemleýän ýaşaýyş jaýlary bilen bir hatarda durmuş düzümini degişli beýleki desgalar, idara binalary, stadionlar, täze şäheriň çar kunjuna uzaýan döwrewap ýollar, ýerasty we ýerüstü geçilgiler, köp gatly awtodurulgulary bolar. Belenşäli binalyň öpçünçiligine şäher hojalygynyň dolanýyş düzümine täzeçil tehnologiýalar sanly ulgam işçiň ulanlar. Soňra körpen etirilen wekilleri döwlet başlygymyza ýüzlenip ajaýyp goşgy setirlerini okudular. Hemem hormatly prezidentimizden şanly waka münasibetli geljek nesillere niýetlenen ýadygarlyk ýazgy ýazmagyny haýyş etdiler. Döwlet başlygymyz ýadygarlyk ýazga gol çekip onu ýürüýte guta ýerleşdirdi. Asly däwe göre millilizmimiz gutyny täze guruluşyň binýadyna atdy. Düýpli maýa goýum serişdeleriniň hasabyna 1200 orunluk 4 tane çağılary bagy, 3000 orunluk umum bilim berýän 4 tane orta mektep, medeniýet öýü hemem 5000 orunluk stadionly sport toplumy bina ediler. Bu ýerde kaşan şol sana has belend, ýagny 12-35 gatly
107 miňden gowrak ýylata niýetlenen 17.836 öýli, 8 görnüşli 180 sany ýaşaş jaýyny gurmak meýleşdirilýär. Aşgabat ajaýyp binagarlyk çözgütleri bolan täze deshalyň we kaşaň binalaryň gurulmagy bilen barha gözelleşýär. Şäher düzümi ýygyderli döwrewaplaşdyrylýar. Melelizmde dawra gatnaşyklary bilen mähirli hoşlaşyp, eginleşler bilen paýtagtymyzyň bagtyarlyk etragynyň çägine ýerleşýän çoğunly ýaşaş toplumyny şanly sene münasibetli açylýan 140 sany 2 gatly ýaşaş jaýlarynyň açylyş dawratynyň geçirilýän ýerine tarap ugrady. Ýol ugry hormatly prezidentimiz bu ýerleriniň awdanlaşdyrylyşyny we paýtagtymyzyň Demirgazy künjeginiň tebigy aýratynlyklaryny synlady. Hemmeler üçin şatlykly ýagdaý emele geldi. Ýurdumyzda jaý toýlarynyň jemgyýetimiz üçin ähmiýetli şanly seneler bilen utgaşdyrylmagy asly däwe urly. Türkmenistan paragatçylyk onuşmagyň watany gelende ýurdumyzyň garaşsylygynyň 30 ýyllygy we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy giňden dawralanyrly. Bu ýerde ýewaňlanyrlan bayramçylyk çäreleri şol dawralaryň öz boşly dowamyna urly. Watanymyzy, şöhratly taryhymyzy we şonky bagtyar durmuşymyzy wasp edýän goşgy setirleri, joşguny aýdym sazlaň owazy belentden ýanglandy. Melelizmde täze ýaşaş toplumynyň toý bagyny kesdi. Aşgabat şäheriniň taryhy, oň durmuş aýratynlygy barada giňişlen beýan edýän görnüşler hasam täsirli boldy. Munyň özi döwürlen we nesillen öz boşly ara baglanşygyny alamatlandyrýan şatlykly wakalara wetlendi. Paýtagtymyzyň ýylaty üçin Aşgabat şäheriniň güni we paýtagtymyzyň şanly seneti münasibetli ajaýyp bayramçylyk sowgadyna urly. Bu ýerde bir wada 140 sany ýaşaş jaýynyň ulanmaga berilmegi paýtagtymyzyň şanly seneti bilen utgaşýanynyň aýdyň beýanydyr. Toplumyň çägine köçelen ugruny aýdymsaz we dörjülük toparlarynyň sunugat usatlarynyň çykyşlary ýewaňlanyrly. Bu bolsa türkmen halkyna mahsus mihmansöýürlük deplerine laýyk gelýän we türkmen toýlaryny alamatlandyrýan çykyşlary urly. Täze ýaşaş toplumy paýtagtymyzda üstünlükli durmuşa geçirilýän şäher guruluşyk maksatnamasynyň aýdyň netijesidir. Melelizmde bu ýerde gurulan binalaryň guruluşyny, olaň ýanaşyk ýerleriniň awdanlaşdyrylyşyny synlady. Ýaşaş jaýlaryna we beýleki binalarda adamyň dörjülükli zähmet çekmegi, oňuýly ýaşaýşy we dinjalyşy üçin oňyn şertleri öpçün edildi. Binalaryň guruluşyny ähli ugurlar şol sanna jaýlaryň bedek aýratynlyklarynyň häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelmegi ýoly goýuldy. Döwlet başlarymyzyň beýleşýäli paýtagtymyzda we sewitlerde gurulýan deshalyň hil derejesine laýyklykda belinen möhletde tamamlanmagyna möhüm ähmiýet berilmeliler. Öý eýeleri halkymyzyň awdan durmuş barada hem taraplaryň alady edýän üçin döwlet başlarymyza tüýsürükden hoşallyk bildirdiler. Döwlet derejesine edilýän tagallarlar netijesinde halkymyz ähli amatlyklary özüni jemleýän jaýlary göçüp gelmek bagtyna meýser boldy. Bu ýerde döredilen şertler döwrüň hil we amatlyk talaplaryna dogly gabat gelýär. Lukmanlar maşgalasynyň awarat bolan öý eýeleri häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň ýygyderli tagalasy netijesinde adamlaryň münasip ýaşaş şertleriniň öpçün edilmeginiň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň esasy urlarynyň birine öwrülendigini, ýurdumyzyň raýatlarynyň ýaşaş durmuş şertleriniň ýygyderli gowlanyrylýanyny uly gowunç bilen belediler. Melelizmimiz öý eýelerini şanly sene we täze ýaşaş jaýyna göçüp gelmekleri bilen ýene bir geze gutlap, berkjan saglyk işlerini üstünlikler arzu etdi we maşgala agdalaryna toý sowgatlaryny gowşurdy. Öý eýelerim däwe görä toý düwünçegini gowşurdylar. Täze ýaşaş toplumy paýtagtymyzda üstünlikli durmuşa geçirilýän şäher guruluşyk maksatnamasynyň aýdyň netijesidir. Munyň özi şäher ýylatynyň döwrewap we elýeterli ýaşaş jaýlary bilen öpçün edilmek ugruna ýewaňlanyrlan işleň meýwesidir. Hormatly prezidentimiziň beýleşýäli şäherde bar bolan ýaşaş jaýlaryny döwrewaplaşdyrmak, belent ýaşaş jaýlary bilen bir hatarda pesgatly kotej görnüşli otoglarynyň ýerleşdirilişi gowlanyrlan ähli amatlyklary bolan ýaşaş jaýlarynyň guruluşyna möhüm ähmiýet berilýänini aňladýar. Şeýlede bu çözgüt şäher ýylatynyň islegine görä ýaşaş jaýlaryny saýlamagy mümkinçilik berýär. Bu ýerde ýokary hil derejesi öpçün edilýär we ýylatyň islegleri nazarda tutulýar. Bugünkü dawralar Türkmenistanyň gülle wesýän diýarymyzda hem ak mermerli gözel paýtagtymyzda çuňur buýsanjynyň beýany boldy. Bayramçylyk dawralary diýarymyzyň täze taryhyna ajaýyp sahypany ýazdy. Bu bolsa döwlet başlarymyzyň ýol başlygyny, parahatçylyk, dörjülük we ösüşiň ýoly bilen ynamly gadam urýan garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň paýtagtyny hem ähli sewitlerine ýewaňlanyrlan ýeri möçberli özgörtmeler maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň aýdyň beýanyna urly.
25 mayda hurmatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhamedov gadavalyan podoklar durnukly ösüşüň hereketlendirjesidir mowzugy bilen geçirilen ýokary derejeli ähli tegelik storuň başyndaky maslagaty gatnaşdy. Hurmatly prezidentimiz ýokary derejede geçirilen dowuşukda onlaýn tertibine çykyş etmek bilen ýurdumyzyň häzirki zamanyň möhüm meseleleriniň çözgüdüni taýýarlamak, ähli awadançylygyň ösüşüň bekidine laýyk gelýän netijeli hyzmatdaşlygy işçileşdirmek boýunça taýýarlanan utguşdurmagyny agrarly beledi. Döwlet başlarmada Türkmenistanyň daşky urşawy senagat galanylarynyň zyňylmagy bilen emele gelýän yaramaz ýagdaýlar sebäpli alady diýenini hem bar bolan töwekkülçilikleri wökümleri azaltmagy gönükdirilen halkara taýyarlalarynyň ýygjam utguşdurmagyny we ılalaşykly hereket edilmegine agrarlydygyny beledi. Häzirki döwrüň çynlaky ekologiýa wökümlerine garşy durmakda halkara taýyarlalarynyň birleşdirmegine we berkidilmegine üýtgüsiz agrarlydygyny tasdiklamak Türkmenistan bir näçe anyk hem gaýry goýulmasy başlanýşlary teklip etdi. Hususan Birleşen Milletler Guramasynyň pes uglerod energetikany ösdürmek boýunça çäreleň durmuşa geçirmegine gönükdirilen strategiýasyny işläp taýýarlamaga girişmek zerurdur. Ikinciden orta Birleşen Milletler Guramasynyň howanarlygyny energetikanyň esasy urlaryň bir hökmüni wadarody ösdürmek boýunça halkara ýol kartasyny döretmekden ibaretdir. Bu teklipleri öňe sürmek bilen millilizerimiz Türkmenistanyň ýakyn wagtda bilermenliğiň derejesini ulary durmuşa geçirmeň ýollaryny we esasy urlaryny ara alyp maslahatlaşmagy taýýardygyny nıqtadı. 26 mayda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň diwanyna hormatly prezidentimiz Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhamedov Türkmenistanyň milli geňişiniň Halk Maslahatynyň agdalary bilen geçiren maslahatyny uluň alyp barýan işleri bilen tanışdy. Şeýle-de bu düzümüň işini guramak bilen bagly möhüm wezipeler kesitledi. Maslahata gatnaşyjylar alyp barýan işler barada hysabat berdiler. Döwlet başlarymyz öňde durýan wezipeleri üstünlikli çözmek üçin Türkmenistanyň milli geňişiniň hökümet bilen bilelikde ılmy taýdan esaslandyrylan döwlet siýasatyny ýürütmeginiň möhümdigini beledi. Bu gurdaky siýasat oňyň halkary tejribesine we jemgyýetiň hiltaýdan täze ýagdaýa sallaşyk geçmegini gözüňe tutýan milli aýratynlyklary we halkymyzyň milli aňyetine esaslanmalary, ýurdumyzda kabul edilen her bir kanun, durmuşa geçirilen özgörtmeleri, çaltandyrma hukuk esaslaryny döretmeliler. Şoň bilen baglykda Halk Maslahatynyň agdalarynyň milli geňişiň mejlisiniň deputatlary bilen bilelikde kabul edilen resminamalary öz wagtynda raýatlary düşündirmegi işin esasy urlaryň hataryny görkezildi. Mukaddes garaşdyrmamyzyň 30 ýyllyk şany bayramynyň belenilýän ýylyny ýurdumyzyň durmuşyna bolup geçýän özgörtmeliň taryhy ähmiýetini wagt etmäge, şeýle-de döwletimiziň halkara awryny artdyrmaga ýardam edýän degişli çäreler geçirilmeliler. Millilizerimiz dödümüň öňünde durýan möhüm wezipeleri önsü çekip halkymyzyň hal ýagdaýyny gowlandyrmagy, şeýle-de ýylatyň aýratynam ýaşlaň arasynda içerwe daşar siýasatymyzy milli kanunçylygyň düzgünlerini wagt etmäge gönükdirilen täze konsepsiýalary, döwlet maksatnamalaryny we meýilnamalaryny işläp taýýarlamagy we amala aşyrmagy, şeýle-de wagt nesihat işlerini geçirmäge Halk Maslahatynyň agdalarynyň işçiň gatnaşmagynyň möhümdigini belledi. 26 mayda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhamedov Özbegistan Respublikasynyň daşary işler ministri Kamilowy kabul etdi. Dowuşyň dowamyna hormatly prezidentimiz we Özbegistanyň daşary siýasat idarasynyň ýolbaşçysy köp taraply döwlet gatnaşyklarynyň şoňky ýagdaýy hem iki taraply we köp taraply görnüşde ozal bilen eri halkara guramalarynyň hem awraly sevgi düzümleriniň çäklerini gatnaşyklary munun welegim ösdürmek mümkinçilikleri barada pikir alşdylar. Nagtalşaýaly ýurtlaryň ekisem möhüm umumy meseleleri bilelikde çözmekde hyzmatdaşlygyň munun welegim putulandyrmagyna möhüm ähmiýet berýärler. Şol meselelerin hataryny sebäpde suw serişdelerini dolandyrmak hem rejeli peýdalanmak wezipesi bar. Söhbetdeşler Türkmenistanyň we Özbegistanyň köp asarlyk dostluk gatnaşyklarynyň iň gowy ýürüliglerini dowam etmäge hem siýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we medeni insanperwer ulgamlarda gatnaşyklaryň geňeldilmegine özara taýýardyklaryny tasdiklap, möhüm ugurlaryň bir näçesi boýunça hyzmatdaşlyk geňeltmek üçin amatly şertleri döretmek zerurdygyny öňe çekdiler. 27 mayda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhamedov paýtagtymyzyň Parahat 7 ýaşaş toplumyna ýerleşýän Hedraty Umur mescidini Kakazy Melikuly Berdimuhamedowyň
bayramının 40 münasibetli sadaka verdi. Payhaslı pederlerimizin mukaddes yürülgülerine layıklıkta aradan çıkan adamları yatlap, onun ruhuna ayet doğa okulmagy, sadaka vermek halkımızın asırlı devine urli. Ine bugünem agdyber halkımız özünün ihlasly zähmeti bilen döwletimizin öňünde ägert uly hyzmatlary bitiren insany hatyralap berilen sadaka gatnaşdy. Melikuly Berdimuhammedow tutuş ömrüni halkyna, mehriban watanyna bagşlady. Oň insanperwerligi we belent adamkärçiligi hemmeler üçin nusgulukdyr. Aýratynam Melikuly aganyň bitiren hyzmatlary milletimiz ýaş nesiller üçin görüllü mektebine uruldy. Meçitde Türkmenistanyň müftisi, arkada prezidentimizin mehriban kıwlasy Melikuly aganyň hatyrasyna aýat okudy. Hemem merhumyň jaýynyň cennet, ruhunyň şat bolmagyny beýik bir bardan dilek etdi. Ýaşy dileklerden soňra döwlet başlanmaz meçidin sadakalar geçirmek üçin niýetlenen binasyna bardy. Bu ýerde asyrlar aşyp gelýän asyrly däwe görä merhumyň hormatyna teberik çykyldy. Teberikden soňra tagymlar çekildi. Melikuly Berdimuhammedowyň 40-na gatnaşanlar sadaka tagamlarynyň dadan soňlar Türkmenistanyň müftisi okudy. Hemem watanyň wepaly ogly Melikuly Berdimuhammedowyň ruhunyň şat bolmagyny dilek etdi. Soňra hormatly prezidentimiz qaqaty baradaky ýatlamalarını aýdyp berdi. Döwlet başlarymyz qaqaty baradaky ýaxşy ýatlamalaryň hemişelik ýüreklerde saklanjakdygyny anamelerdi. Prezident daragt bolsa kökleri ata enedir. Daragtyň saýasy da, mewesi de köklerine baglydyr. Prezident çeşme bolsa göz başy ata enedir. Çeşmenin durlugy, arasylygam göz başyna baglydyr diýip hormatly prezidentimiz belledi. Şeýlede hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow özüniň mehriban kıwlasyna bagşlap ýazan atamyň diýen goşgy setirlerini sadaka gatnaşylary bilen paýlaşdy. Aýlaryň sultany ol Ramazan, tamamolly durmuş ýoly atamyň. Gözellik jem bolup beýik insanyny şan şöhratly geçdi sal atamyň diýen setirler hemmeliň ýüregini ene ata watany ulun süýgü buýsanjy döretdi. Hormatly prezidentimiz sadaka gatnaşanlara ýene bir gezek minnetdarlyk bildirip, bu topragyň her bir dawan ýerini mukaddes hemem keramatly watany gözüniň görüji, başynyň täji saýyn qaqasy Melikuly agany hatyralap berilen sadaka okulun aýat töwerler Allah Tagalanyň dergähinde kabul bolmagyny, kıwlasynyň ýatan ýeriniň ýagty jaýynyň cennet bolmagyny dilek etdi. Hormatly prezidentimiz Melikuly aganyň ruhuny şad etjek sadaka gatnaşanyň hemmesine minnetdarlyk bildirip olar bilen hoşlaşdy. 28-nji maýda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly Tomus döwrüne Hazaryň kenaryna raýatlarymyzyň göňül jaý we howpsuz diňjalmagyny öpçün etmek meseleleri boýunça iş maslahatyny geçirdi. Oňa saglyk guraş we derman senaty ministri keseliň ýeramana garşy görüşýän adatdan daşar topuryň başlygy Awada milli syýahatçylyk dowlagyny diňjalşy guramak boýunça Dolanyş merkeziniň ýol başçysy Aman Nepesow hemem bu merkeziň ýol başçysynyň ornwatary, İçeri işler ministriniň ornwatary Hojon Ýazyp gatnaşdylar. İş maslahatyna gatnaşylar alınıp berilýän işleri barada hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz şu ýylyň 1-nji iýuny, 1-nji sentýabr aralygynda Awada milli syýahatçylyk dowlagyny diňjalşy mögsümi döwrüne Dolanyş merkezi tarapyndan zowlukda alınıp berilýän işleri gözegçilik etmek tapşyrdy. Şunun bilen birlikde diňjalşy mögsümine zowlugyň epidemiologiýa ýagdaý izgderli seljerilmeler. Hormatly prezidentimiz Hazaryň kenaryna Qışbahana zowlugyny Türkmenistanyň howpsuz hemem göwnüjä diňjalmak üçin ähli qadaly şertleri döretmek zerurdygyny nykdy. Şu maksat bilen Awada milli syýahatçylyk dowlagyny belenen qadalary, bellerleýän talaplary we arasaçylyk düzgünini berik berjaý etmek zerurdygy belenildi. Şunun baglanykda döwlet başlarymyz barlyk gözegçilik nokadynyň taýyk işlemegini gözegçiligi öpçün etmek tapşyrdy. Hepden dowamyna möhüm wakalary hormatly prezidentimiziň ýurt bähwetli möhüm ähmiýetli işleriniň rowaşlanýanyny watanymyzyň ähli wagtlarda ýukur depkinlerde ösýänligini eşgär etdi. Enne bolsa hormatly prezidentimizin adyna gelen hat bilen tanşedýäs. Onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Melikuly, siziň qaqaňyz Melikuly Berdimuhammedowyň 40 sebäpli çuňur gynanjymy beýan edýän, hemem size we siziň ähli maşgala agdalaryňyza sabr taqat dileýän, goý merhumyň ruhy şat bolsun, Allah oňa rahmet etsin. İlham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti.
Watan haberler gepleşigimizi dowam edýäs. Şogun tutuş ýurdumyzy her ýylyň may aýynyň soňky ýekşenbetinde giňden belenilýän şanly sene Türkmen haltynyň bayramy. Şu munasabetle diýärmizi giň meçhurly çäreleri guruldy. Türkmenistan parahatçylyk onaşmagyň watan şygary bilen geçýän ýylla mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk şanly senesi dawralandyrylýar. Özüniň 140 ýyllyk senesine belen ak mermerli paýdagymyzy esasy bayramçylyk dawralary boldy. Şeýle-de ýurdumyzyň baş şäherine Türkmen halşynatlarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 21-nji mejlisi Gözellik nusgasy Türkmen halsy adly halkara maslahaty sowda toplumynyň sergisi guruldy. Bu forum dünýä jemgyýetçiligini berqara döwleti bilen bagtyarlyk döwrüne ýeten derejesi bilen tanışmak, daşaryatly hyzmatdaşlary bilen netijeli gatnaşyklary ýolagymak üçin oňun mümkinçiligi urly. Ýurdumynyň tanysy folklor toporlarynyň aýdymça sadanalaryň benet ruha westenen çykyşlary bir ýerde guralan çäre bayramçylyk ruhyny çaýdy. Mehriman Akadamynyň bayram münasibetli iýbelen gutlugy dawratnyjylar tarapyndan uly ruhunentlik bilen dinlenildi. Onun epitegi, iňçeligi, ýüpek ýaly ýumşaklygy, dürli öwüşgüni, gözüň gamaşdyrýan owadanlygy bilen görüni haýrana goýan hallarymyzy halkymyň ähli ajaýyp häsiýetleri, milli aýratynlyklary sunwatyna asly däp desturlaryna bolan eýsilme söýgüsi jemlenenler diýilip belenilýär. Mehriman Akadamynyň gutlugyna belenşi ýaly sarp edijiläriň bu ýokary kili ekologiýa taýdan aratsa we bäsleşige ukyply önümlerinde bolan isleglerini doly kanagatlandyrmak, Türkmenistany önürleýän önümleri dünýä bazarlaryna giňden tanatmak we eksport mümkinçiliklerini artdyrmak ugruna durmuşa geçirilýän maksatnamalar, amala asyrlaýan uly meşgul işler geljekde de dowam etdirilýär. Giň meşgul sergi sowda toplumynyň dokma we haly önümçiligi puwdoklarynyň ösüşine gadanylan äger türlü üstünlikleri, şeýle-de soňky ýyllarda öňde barjy tehnologiýalary we täzeçil işläp taýýarlamalar ornaşdyrmaň hasabyna hereket edýän düdümleriň önümçilik mümkinçiliklerini berkitmäge we döwrawatlaşdyrmaga gönükdirilen giň meşgul işler dol açyk borkadýar. Merkezi Aziýa sewitine döwrawap toplumlaryň kemale gelmegi, içerki bazarlaryň ýurdumyzda önürilen ýokary hille haritlar bilen öpçün edilmegi, şeýle-de bäsleşige ukyply eksport önümleriniň mukdarynyň iýdigdel artdyrmagy, bu gurda anyp barýan işleriň netijeli häsiýete eýe bolýanyny beýan edýär. Şonda ekologiýa taýdan aratsa, paýtadan ýokary hille dokma önümlerini önürýän, daşaryurtlardan uly isleglerden peýdalanýan ajaýyp hallaryň dokalýan puwdoklaryna möhüm orun egşirler. Sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar dokma senaty ministrlikleriniň Türkmen haly döwlet birleşiginiň döwlet haryçyň mal birjasynyň sewda senat idarasynyň we senaçylar we telekeşiler birleşmesiniň birlikdäki tagallalaryň netijesinde gurnulan hemde däp boýunça her ýylda geçirilýän sergide Türkmenistany önürli diýen nyşany ýokary hille haritlaryň köp görnüşi görkezildi. Dörli uğurlar boýunça ýöretörleşdirilen hususy düdümler sergide öz önümlerini hemde hyzmatlaryny görkezdiler. Şeýle-de özara gyzyklanma bildirilýän meseleler aralyp maslahatlaşyldy we işe gör gatnaşyklar ýoly goýmaň uğurlar kesitlendi. Amaly Hasan sunwatynyň eserleri, dörli haly önümleri, milli matalar, ajaýyp nagyşlary bolan zenan lawazlary, dirgärçilik we sowatlyk önümler bugünkü serginiň ähmetini has artdyrdy. Munyň özi bu çäre öz borçly milli öwüşgün şahydy hemde ýatdançyk majak täsirler galyrdy. Köp sany sergatnaşylar dinan ihlasyndan dören nusgaw keşdeleri, öz borçly nagyşlary, halat dilen ajaýyp suratlary, tebigatyň şekillerini, dürli önümleri uly höwüslen syndylar. Aýratynda häzirki zamanyň sany ulgamy peýdalanyp dokalan haly serge gatnaşylarda ýatdançyk majak täsir galyrdy. Onda Türkmen tebigatynyň ajaýyp görnüşi ahalteke bedewleriniň şekilleri bilen sarlaşyp, milli sunwatyň şäksizligini ýene-de bir ýola subut etdi. Şeýle-de bir ýerde Türkmen halşynatlyk sunwatynyň täzeden dikildilen gadymy nusgalar görkezildi. Ýünden we ýüpekden nokalan hallar häzirki döwürde ýurdumyzda gadymy sunwatyň döwrawap derejede ösdirilýäniň aýdyn beýany urly. Häzirki döwürde Mehriman Akadamynyň öňdöňörjülükli siýasaty netijesinde halçylyk sunwatyny giňden wagt etmek, ajaýyp gözelligi bolan haly sunwatynyň gadymy görnüşlerini saklamak maksady bilen ýurdumynyň halçylyk puwdogynyň önümçilik düzümleri döwrawaplaşdyrylýar, täze karhanalar gurulýar. Odal hereket edýänleri täzeden inzamlaşdyrylýar hemde olarda halçylaryň önürjülükli zähmeti we dürüjlik pikirlerini durmuşa geçirmek üçin oňun şertler döredilýär. Ahal vilayatynyň Beherden etrawyna seferçilik haly karhanasynyň täze idara ediş we önümçilik binalarynyň açylyp ulanmagy bermegi munyň aýdyn beýanydyr.
Erki döwürde halçylyk kärhanalaryna ajaýyp hallar dokalýar. Olar gadymy döwürlerde bolşýar. Herki döwürde de kaşan idara binalarynyň, medeniýet merkezleriniň, muzeýlaryň baş bedeglerine urilýar. Halçylaryň dörejeli gözlegleri bilen gadymy hallaryň nusgalary dikildilýär. Bu wagtda olar hal dokumagyň çylşylyny hemde ören tahyk usullaryny netijeli peýdalanýarlar. Geçen asaryň ortalaryna Altay ülkesinde yerleşen depelerde geçirilen gadyw agtarys işleri netijesinde ýüze çykarlar hemde häzirki döwürde Sankt-Peterburg şäheriniň döwlet ermitazyna saklanýan ajaýyp pazaryk halatynyň nusgasynyň taýýarlanyny bellemeli. Häzirki döwürde iň gadymy hal hasaplanýan we goýun ýüngünden taýýarlanan eriş dokulan bu halynyň biziň iýamyzdan uzalky 4-nji 5-nji asra degişilligini taryh ilmi subut etdi. Ol özüniň dokul şaýratynygy, iňçeligi, renkleriniň sağlaşygy hemde milli gymmatlyklary öz içine alýan arkaly türkmen hallarynyň gadymy nusgasyny iqrar edildi. Ajaýyp sunat eserlerine deňilýän türkmen hallarynyň dünýä ýaýramagyna taryhda öçmejek iz gallaran beýik ýüpek ýoluny möhüm orunda geçirler. Häzirki döwürde bu gadymy ugur täzeden dikildilýär hemde ýurtlaryň we sewitleriň arasynda köp taraply sowda ykdysady gatnaşyklaryň ösdürilmegine öz beýany tapýar. Mehriban akadamyz gadymy milli sunatymyzyň oňyn däpleriniň giňden wagt edilmeligine aýratyny ähmet berýär. Milli liderimiň Jany Rowaýat, Arşyň Nepitligi atly kitaplarynyň dünýä dillerine terjime edilmegi halkymyzyň äger türlü sevgisiniň we hormatynyň nyşany bolan hemde köp ýyllyk medeniýetiniň miwes hasaplanýan türkmen hallarynyň dünýä üçin açylmagyny şertlendirdi. Şeýle-de dünýä jemgyýetçiligi türkmen halçylyk sunatynyň ýörelgelerini tanışdy. Türkmen durmuşynyň aýrylmaz bölegine ulan halylar tutuş adamlaryň meden hazinasyna äge türlü goşan halkymyzyň gadymy sunatynyň ajaýyp ýadygarlygy bolup durýar. Türkmen milli halçylyk sunatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni gymmatlygynyň sanawyna girilmegi munyň aýdyn beýanydyr. Bu çödügüt Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça guramasynyň maddi däl medeni mirasy goramak boýunça hökümetara toplarynyň mejlisinde kabul edildi. Türkmen hallarynyň ajaýyp göýleriniň ýurdumynyň esasy döwlet nişanlarynyň baýdamynyň we togramynyň baş bedegidigini bellemeli. Munyň öýde halkymyzyň şöhratly pederlerimiziň wesiýetlerine we parlagynyň ajaýyp däpleri we milletiň özbaşy dünýä garaşyna agrarlygynyň beýan bolup durýar. Haly türkmeniň kalby diýilmegi ýöne ýerden näler? Haly göýleri aýak mermerli paýtagtymyzyň bede ulgamyna we binägerlik keşfinde möhüm serişde bolup hyrmat edýär. Aşgabat şäheriniň halkara howa menziliniň dünýäde iň uly haly göýleri ýerleşdirilen bilen hökmünde Guinness rekordlar kitabyna girdilendigini bellemeli. Ýüzýyllaklaryň dowamyna nesilden nesile geçip gelýän ruhy gymmatlyklary aýagly saklamak maksady bilen berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne dünýäniň medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolup durýan gadymy milli senetgärçilik ýörelgelerini mundan meýlekde ösdürmek boýunça giňme şöyle işler anyp barlýar. Serginin şäherlerine ýurdumyzyň modeller öýleriniň guramagyna geçirilen bagtyar zamananyň döwri we blawatlary atly beýsesiň jemlenni. Oň ýeňjileri bu ugur boýunça dünýä tejribesini milli ýörelgeler bilen goşduryp, täze göze gelewli lawatlaryň gözden geçirilişini guradylar. Dünýäniň ilmi we işgör wekillerini, gadymy sunugut eserlerini ýygnaýan adamlary we haly muşdoklaryny özüne jemleýän türkmen halşynaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň işi huty şu uguryň ösdürilmegine gönükdirilendir. Türkmen halşynaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 21-nji mejlisi we gözürlük nusgasy türkmen halsy atly halkara maslahaty geçirilip, onu türkmen halçylyk sunugutynyň taryhy, häzirki döwür we geljeki ösüş ýollary baradaky çykyşlar dinlenildi. Şeýle-de bu ýerde halkymyzyň halçylyk sunugutynyň binýadyna emele getirgen durmuş felsepesi, baýmeden taryhy tejribesi açylyp görkezilýän beýleki ugurlar barada giňişlerini gurun edildi. Forumyň çäklerini, dünýäniň dürli ýurtlaryna el hallary dokumagyň ösüşiniň taryhyny öwrenmek, dünýä halklarynyň amaly haşym sunugutlarynyň özara baglanşygy we olary baýlaşdyrmak bilen baglanşykly möhüm meseleler öz içine alýan sany ulgam arkaly çykyşlar guruldy. Oňa Azerbaýjanyň, Russiýanyň, Türkiýanyň, Ermenistanyň, Germaniýanyň, Saudy Arabistanyň, Birleşen Arap Emirlikläriniň muzeýleriniň ýolbaşlary, hünärmenleri, alimler, sunugut öwrenjiler, işgörler, amaly haşym sunugutynyň muşdoklary gatnaşdylar. Belenşiýaly türkmen hallary dünýäde ägert uly çeperçilik gymmaty we nepitligi bilen hemişe ýokary baha münasip bolýar. Bu halalan gadymy nusgalary dünýäniň köp ýurtlarynyň muzeýleriniň, sergi merkezleriniň, çeperçilik edaralarynyň bahasyz gymmatlyklary hasaplanylýar. Dünýäniň halşynaslaryny haýrana goýan türkmen
Türkmen hallary dünýä ýüzünde uly şöhraty eýe bolýar. Ol asyrlaň we müňýyllyklaryň jümüşiniň gözbaş alan ajaýyp sunugatyň häzirki döwürde awraýyny saklaýar. Bayramçylyk münasibetli Türkmen halkynyň milli muzeýine önümçiligiň öňdäwäçilerini hormatlamak dawarasy boldy. Hormatly prezidentimiziň fermanyna laýyklykda milli halçylyk sunugatyny ösürmekde bitiren hyzmatlary, köp ýyllyk halal we ahlakly zähmetleri, hünär ustatlygy üçin halçylaryň bir näçetine Türkmenistanyň at gazanan halçysy diýilen hormatly atlary berildi. Häzirki döwürde asyrlaň jümüşiniň gözbaş alýan milli sunugatymyz bolan halşynaslyk däpleri döwürwap derejede ösürilýär. Her ýyly Türkmen halkynyň bayramynyň geçirilmegi zekinli gelin gyýylan el hünerini goýulýan hormaty aňladýar. Munyň özi Türkmen halkynyň dünýä beren milli gymmatlyklarynyň halkary derejesindäki awraýynyň belende galmagyna münasip goşunt goşýan halçylaryň zähmetiniň döwlet derejesinde sarpalanýanynyň aýdyň beýanydyr. Döwlet derejesine hormat sylagy münasip bolan halçylar milli sunugatyň hemme taraplaryny ösürmegi, bogurda dörejlikli we hasam önürjükli işlemek babatda döredilýän şertler hemem çekýän zähmetlerini döwlet derejesine baha berilýän üçin arkada prezidentimiz sag bolsun aýtdylar. Türkmen halkynyň bayramy münasibetli gurulan dawaralar halçylyk hünäriniň mukaddesliginiň oňa döwlet derejesine möhüm ähmiýet berilýäniniň aýdyň beýanyna urildy. Bu bolsa halçy denanlary mundan beýlegim uly üstünlikler gazanmagy, belin tepkitleri eýilemegi ruhlandyrdy. Halçylar öýleriniň dörejiligi iş üçin amatly şertleň döredilýänligi, halçylaryň täze nesillerini ýetişdirmek, olara gadymy we hemişe jowan sunugatyň inçatyrlaryny öwretmek ugruna bar bolan mümkinçilikler üçin döwlet başlanymy tüýsürükden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdylar. Men Daşawut Seper halçylyk karhanasynyň goda hal önüm hanasynyň halçysy Töräýwa Hurma berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe Türkmenistan parahatçylygyny ynanşman watan ýylyna sağlyk arasylygymyzyň 30 ýyllyk toýunyň toýlanýan ýylynda hormatly arkada prezidentimiz Türkmen halkynyň bayramçylygy münasibetli maňa Türkmenistanyň at gazanan halçysy diýen hormatly ady berdi. Meniň begenjimiň buýtonjumyň çägi ýok. Men hem ödgedimne ene mamalarymyzdan miras bolup nesillerden nesillere geçip gelýän halçylyk sunugatyny östürmekde ýaşlarymyzy öwretmäge gejämi gündüz edip zähmet çekjekdigimi söz berýärim. Biz halçylary işlemäge ähli mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagymyzda köp sag bolsun aýdýan. Hormatly prezidentimiziň jan sag ömrü uzak, belent başy aman bolsun. Men Aşgabat Seper halçylyk karhanasynyň halçysy Gyllyba Güljemat. Begenjimiň guwanjymyň çägi ýok. Arkadag prezidentimizin şahir payına münasip boldum. Mehriban arkadagymyzy, bütün halkymyzy, halçy gelin gyzlary, uludan mellenýän Türkmen halkynyň bayramy bilen gyzygyny gutlaýaryn. Mundan beýlägem halçylaryň daragynyň batly bolmagyny arzu etýär. Mehriban arkadagymyň jany sag, ömrü uzak, belent başy aman bolsun. Men Bäherden Seper halçylyk karhanasynyň halçysy Anna Begenjiwa. Men durmuşymda şoň iň bagtly günleriň biri. Men şoň hormatly arkadagymyzyň şahir paýyna münasip boldum. Şu biziň bayramçylygymyzyň öň sirasyna gahrman arkadagymyzyň Bäherden Seper halçylyk karhanasyny sowgat bermeginiň özi hem bize uly bagtdyr. Biz hormatly arkadagymyzyň janyny sag, başynyň dik işleriň rawat bolmagyny arzu etýäris. Garaşsyz hemişelik bir tarap diýarymyzyň ähli günjegini milli mirasymyzyň naýbaşlarynyň biri Türkmen halkynyň bayramyna başlanan çäreler ýokary ruhlantligi, şadlyk şowkuny beslenip geçirildi. Türkmen halkynyň bayramyna başlanyp Ahal welaýetinde bir tarap döwletiň bagtýar halçy denanlar diýen at bilen ýaňy ýakyna açylyp ulanymagy berilen Bäherden Seper halçylyk karhanasyna bayramçylyk dawarat geçirildi. Dawaranyň gurulan ýerine gyýrylyleriň nepis eli işleriniň millilige ýogurulan işleriň halda okumakda ulanylýan gurallaryň serisi, halkymyzyň ata-baba durmuşyna mahsus bolan eli işleriniň ýerine ýetirilişi milliligimize boýsunjyň baý ruhy dünýäsi bilen özara sağlaşynyň ajaýyp ýüze çykmasy boldy. Bu ýerde welaýatyň çar künjünden gelen medeniýet we sunugat işgärleriniň çykyşlaryna giň gerim berli. Olaryň belent joşuny hem ustatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym saatlaryny we tanslaryny, birleşen dutarçylar toporyň ýerine ýetiren saatlaryny, medeniýet işgärlerini we folklor toporlarynyň çykyşlaryna mukaddes watanymyzyň, hormatly prezidentimiziň amala aşyran sahawatly işleriniň berkarar döwletiň bagtýarlyk döwrüniň hemde Türkmen halkynyň kalybyna deňilýän ajaýyp Türkmen hallarynyň wasfy belentden ýetirildi.
Türkmen halkynyň bayram münasibetli welaýatyň ähli etrap şäherlerine geçirilen dawaralar uly ruhy bilentlige betlenni. Balkan welaýatynda da Türkmen halkynyň bayramy ýokary ruh bilentlige eýe boldy. Balkan welaýat taryhy ülkäni öwrenç muzeýinde dawaraly maslahat geçirildi. Bayramçylyk maslahaty täsirli bilen tapawutlandy. Onun gahryman arkadamynyň käbeti oglawa dejäniň elleri bilen döreden kurtetiniň we beýlik el işleriniň nepitligi, ajaýplygy barada bu ýonuşy töhfet edildi. Bayramçylyk dawaraty Balkan Awa şäherindäki Balkan welaýat taryhy ülkäni öwrenç muzeýiniň öňündäki meýdançada dowam etdi. Dawarada edilen çykyşlarda mehrem ene mamylarymyzyň, nurany gelin gyýlarymyzyň çäksiz ihlas zekini bilen taýda sunut derejesine göterilen türkmen halykynyň mertebesi barada bu ýonuşly notaldy. Welaýatyň ähli etrap şäherlerinden gelen ustad halçylaryň dokan uly we kiçik öwrümli haly palas önümlerdiň, el we surat işleriniň amal gasam sunutynyň sergileri bolsa, bu dawara öýed bolşy öwüşgün çaýdy. Ulu şatlyk şowguny beslenen dawaraň dowamynda medeni çäregiň orun berildi. Onu Balkan Welaýat Medeniýet Müdürliginiň we etrap şäher medeniýet bölümleriniň sunuwat ustadlary çykyş edip, dawara gatnaşyklaryň bu ýonuşly öwünlerini hasda joşdurdy. Türkmen halkynyň bayramyna bagşlanan şeýlekin bu ýonuşly bayramçylyk dawaralary welaýatyň ähli etrap şäherlerinde bereket etrawynyň halçylarynyň arasynda giň gerimde ýaýbanlandyryldy. Türkmen halkynyň bayramy Daşow welaýatyna da şatlyk şowguny betlenni. Bayramçylyga başlanan aýdym saly dawara Daşow welaýat taryhy ülkäni öwrenç muzeýiniň öňüne geçirildi. Şalysyna münasibetli hormatly prezidentimiziň gutlugy dawaralary aýratyn ruh bilentlik paýlady. Gutlug sözleri bilen çykyş edenler halçylyk sunuwaty dogrusyna giňişlendirip geçdiler. Boýdan başa aýdym salylara, joşuny tantlara betlenen bu çärede öňde barjy halçy gelin gyýlara hormat hatlary we ýadygarlyk soňutlary dawaraly ýagdaýda goşurly. Bu çärenin dowamyna medeniýet we sunuwat ustadlarynyň ýerine ýetiren aýdym salylaryna, joşuny tantlaryna berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri türkmen halkynyň gözelligi wasp edildi. Türkmen halkynyň genji hazynaty bolan dünýä meşhur türkmen halkynyň bayramy münasibetli Daşow şäheriniň gür baglygy bilen oturan ýene bir gözel kunjuguna geçirilen aýdym saly dawara da şatlyk şowguny beslenni. Şalysyna münasibetli welaýatyň etraplaryna geçirilen dawaralar arkadan ilhamynyň nuru sen gözellik desany türkmen halsy diýilip adlandyryldy. Daşowdaky Türkmen Owakyjylyk Institutyny Türkmen halkynyň bayramy münasibetli ýokary okuw mektebiniň elkenji denanlar guramasy bilen Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmaý Milli Jemgyýetiniň Daşow welaýat bölüminiň bilelikde guramagyna el işleriniň sergisi hem bayramçylyk dawarasy geçirildi. Dawaranyň dowamyny milli mirasymyzy, medeniýetimizi wasp eden aýdymlar hasam belentden ýanglandy. Lewak welaýatynyň amsar günjünde gelin gyýlarymyzyň ihlas zihinden döreýän dünýä belli türkmen halkynyň bayramy ýokary ruh bilentlige betlenip geçirildi. Esasy çäreler welaýatyň halçylarynyň gatnaşmaklaryna welaýat taryhy we ülkäni öwrenç muzeýiniň öňünde geçirildi. Türkmen halkynyň bayramy münasibetli welaýatyň şahar günjünden gelen sunuwat ustadlarynyň şowguny aýdymlary bagtyar raýatlarymyzyň ruhy dünýäsine arşa göterdi. Şadlyk şowguny betlenip geçirilen dawaraň bütün dowamyna arkadaky prezidentimiziň mukaddes ýörelgeleri türkmen dünýäsiniň şöhratly taryhyny, gözelliklerini öňüne jemleýän bagtyar raýatlarymyzyň ruhy dünýäsini hasy galkynyrdy. Dawaraň esirlen ýerine haly we haly önümleriniň iňçilik bilen ýerine ýetirilen eli işleriniň giňden ýaýbanlandyrylan tergileri ýokary ruh bilentlige betlenip geçen dawara aýratyn röwşaýdy. Şeýle dawaralar welaýatyň ähli etraplar şäherlerini gurşap aldy. Dawaralar bu iňçi sunuwaty goýulan belin sarpanyň aýdyň ýüze çykmasyna urly. Ýurdumyzyň bar welaýatynda da türkmen halysynyň bayramçylygy münasibetli geçirilen dawarlar halkymyzyň beýik hem gadymy sunuwatyny, sarpasynyň hakyky alamatyny urlep, halçylyk sunuwatynyň muşdoklarynyň köp sanasyny welaýatda bayramçylygyň esasy dawarlarynyň geçirilýän ýeri bolan welaýat taryhy we ülkäni öwrenç muzeýiniň öňündäki toý meýdançasyna jemledip, bu ýerde hormatly prezidentimiň türkmen halysynyň bayramçylygy münasibetli iweren mehirli gutlugy bayramçylyga gatnaşan halyçy gelin gyýlarda ýokary ruh bilentlik döretdi. Mary Çeper halçylyk kärhanasynyň onuň welaýatyň etraplaryndaky hemem şäherlerindäki haly önüm kärhanalarynyň ustad halçylarynyň hünärli gollaryndan çykan nepis haly we haly önümleriniň bayramçylygyň geçirilýän ýerine gurulan täsin sergisini bu ýere gelenler aýratyn gyzyklanma bilen synediler. Türkmen halysynyň bayramçylygynyň dawarasyna welaýatyň medeniýet hem sunuwat ustadlarynyň bayramçylyk çykyşyna da giň orun berildi. Türkmen halysynyň bayramy münasibetli Mary welaýatynyň taryhy we ülkäni öwrenç muzeýiniň guramagyny haly türkmeniň ömür kerwanatly sergi guralyp, ýurdumyzda giňden bellenilen türkmen halysynyň bayramy münasibetli geçirilen Zenan sunuwaty Zemin Zeynata atly dawara welaýatyň çeper elle halyçy zenanlar gatnaşdylar.
Türkmenhali Döwlet Birleşigi we Medeniyet Ministerleriniň bilelik doguramagyny paýtagtymyzdaky Aşgabat Aýdymsaz merkezinde ýurdumyzyň soňky saatlaryna gatnaşmagynda geçirilen konsert, podogyň işgärleri, Aşgabatlylar we paýtagtymyzyň mehmanlary üçin ajaýyp bayramçylyk sowgatyny urulýp, medeniyet we soňky işgärleri şany sene münasibetli taýýarlan medeni maksatnamasyna laýyklykda türkmen zenanlarynyň dünýä beren milli gymmatlygy bolan we halkara derejesinde uly gyzyklanma berilýän halçylyk soňgatynyň waspyny ýetirdiler. Olaň belent ruhy we senen Aýdymsaza çykyşlary döwürleň we nesilleň ara baglanşygyny özünde jemleýän nepis soňgatyň senasy bolup ýaňlanyp, şeýle-de soňky saatleri berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne betirilýän beýik işleri, arkadagy prezidentimiziň tagallasy bilen türkmen halkynyň dünýä medeniyetiniň ösüşine goşan ägürt uly goşuntlaryny, şeýle-de soňky derejesine götürilen milli halşynaslyk ýörelgelerini Aýdymsazyň üstü bilen giňden beýan etdiler. Munyň özü ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyny möhüm ähmiýetli bolan şanly seneleň, şeýle-de türkmen halkynyň dünýä beren milli gymmatlygynyň döwlet derejesine dawarlanýanynyň aýdym beýanyny urulýp, joşgun Aýdymsazlara tans we folklor toparlarynyň çykyşlaryna tomaşa eden türkmen halçylary bildirilen hormat sylaglary üçin arkadagy prezidentimize tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdylar. Türkmenistan paraxaçylyk öňeşmegi watana ýylynyň ýazgy at çapyşyk möhüminiň tamamlanmagy münasibetli mary atçylyk sport toplumyny döwlet derejesine geçirilen dawarly at çapyşygy Aýdymsazyň hoşawadyna betlendi. Oğdunlukda deňi taý bolmadyk ahal takatlarynyň arasyna geçirilen bu at çapyşygy bedew jan koýurlarynyň bekeşde bedewlerimize bolan buýsunjuna hasam belende götürdi. Ýurdumyzda giňden bellenen türkmen halkynyň bayramçylyk gününe geçirilen ýazgy möhüminiň açapşygynyň tamamlaýjy tapgary maratçylyk sport toplumynyň öňüne welaýatyň medeniyet we sunugy saatlarynyň dawaral çykyşlary bilen başlandy. Aýdymsaza çykyşlar bagtyarlyk döwrümizdiň nurany ertirlerimiziň watpy bolup belentden ýaňlandy. Bu dawarada ýerine ýetirilen aýdymlarda we tanıtlarda hormat prezidentimiziň elem isri ýaň salan il halk we umumy adamdat behwitli işleri ýellen ýuruk behiçde bedewlerimiz wasp edildi. Dawaran geçen ýerine halkymyzyň nusgalyk el hünärlerini, amaly haşam sunugatyny, ateswaplaryny, şaýteplerini we beýlik milli gymmatlyklarymy giňden açyp görkezýän sergiler guruldy. Soňra maratçylyk sport toplumynyň çapyk ýoğdatyny ýazgy möhüminiň açapşygynyň tamamlanmagy münasibetli bayramçylyk açapşygyna badalgy berildi. Bu açapşygyna ýurdumyzyň ähli welaýatlaryndan we Aşgabat şäherinden gelen mehmanlar, şeýle-de usta çapyktuwarlar we bedew zan köýerler gatnaşdylar. Açapşygy 5 tapgyrdan ibarat bolup ýarşlara ýurdumyzyň idara kärhanalarynyň, döwlet atganalarynyň we hojalyk atlarynyň iň ýynnam we saýlama bedewleri goýberli. 3-4 we uly ýaşar atlan gatnaşmagyna geçirilen ýarşlar bellenen aralyklarda güýçli ýnaşdylar. Ýazgy möhüminiň açapşygynyň tamamlanmagy münasibetli geçirilen birinji açapşygy bedew jan köýerliň toý şowkuny bilen garşylandy. Bu ýarşa gatnaşan bedewliň sekesi 1400 metr aralykda bätleşdiler. Şeýlelikde türkmen maşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyna degişli Germa atly bedew bellenen aralygy 1 minut 32,3 sekundda geçip ýeňji boldy. İkinci çapyşykda da 3 ýaşar atlaň sekesi 1600 metr aralykda bätleşdiler. Görşüňiz ýaly ören gyzykly geçen bu çapyşykda Türkmenistanyň daşary ykdysady iş bankyna degişli Almaly atly bedew bellenen aralygy 1 minut 50,9 sekundda geçip ýeňji bolmagy başardy. 3 ýaşar atlaň arasyna 1600 metr aralyga geçirilen 3-nji açapşygym täsirli boldy. Şeýlelikde ören gyzykly geçen açapşykda Mary welaýatynyň Täze hususy kärhanasyna degişli Nesil atly bedew bellenen aralygy 1 minut 56,2 sekundda geçip pellehana birinji bolup geldi. Açapşygynyň ýazgy möhüminiň tamamlanmagy münasibetli geçirilen ýaşyň 4-nji açapşygyna 4 we uly ýaşar atlar gatnaşdylar. Ören çekilişikli geçen 4-nji açapşygynyň kuwaty wagtyň hojalygyna degişli Aqala atly garat 1800 metr aralygy 2 minut 12,2 sekundda geçip pellehana birinji bolup geldi. Açapşygynyň jemleýiji 5-nji tapgary bedew jan köýerleriniň uly şatlyk şowkuny bilen garşylandy. Ören çekilişikli geçen 5-nji açapşygyna Türkmenistanyň Goranmak ministrligine degişli Yunus atly garat bellenen 1800 metr aralygy 2 minut 7,4 sekundda geçip ýeňji boldy.
Yurdumyzyň usat çapyk tuwarlarynyň aratyna geçirilen bu at çapyşygyny ýeňji bolan bedewlere terpaýlar ýapylyp, olaň çapyk tuwarlaryna hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar dawaral ýagdaýda gowşurly. Türkmen halysynyň bayramçylyk gününe ýazgy mögsüminiň açapşygynyň tamamlanmagy münasibetli geçirilen dawara gatnaşan adamlar uçur ganatly bedewlerimiziň şan şöhratyny dünýä ýaýmakda alyp barýan işler üçin milli liderimize alkyş döwlerini aýtdylar. Hormatly ýeşler, häzir ursa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alek edýärler. Hormatly ýeşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň ülkerde döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen bolsa maý aýynyň 30-inden iýun aýynyň 6-syna çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepdeniň dowamyny ýurdumyzyň çägini gün ortagy matardan ysy howa akymynyň aralaşmagy netijesinde howanyň gece temperaturalarynyň ýokary derejede bolmagyna garaşylýar. Hastakygy Ýurdumyň Balkan welaýatyny atkem rutly hepdeniň ahyryny üýtgäpdiren murtly howa bolup, Demirhat gunatardan gün ortagy nora ugruny ötgedýän tezlik sekundda 7-12-den 12-17 metr ýetýän şymalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 18-23 gradusdan 29 gradusga çenli maýyl, gündizleri 37-42 gradus ysy, welaýatyň karary etraplaryny 29-34 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diyarymyň ahal welaýatyna atkem rutly hepden başyny üýtgäpdiren murtly howa bolup, Demirhat gunatardan gün ortagy nora ugruny ötgedýän tezlik sekundda 7-12-den 17-16 metr ýetýän şymalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 20-25 gradusdan 29 gradusga çenli maýyl, gündizleri 32-37 gradusdan 43 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mar welaýatyny atkem rutly hepden başyny üýtgäpdiren murtly howa bolup, Demirhat gunatardan gün ortagy nora ugruny ötgedýän tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metr ýetýän şymalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 21-26 gradusdan 29 gradusga çenli maýyl, gündizleri 33-38 gradusdan 43 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Diyarymyň Lewap welaýatyny atkem rutly hepden başyny üýtgäpdiren murtly howa bolup, Demirhat gunatardan gün ortagy nora ugruny ötgedýän tezlik sekundda 6-17-den 17-16 metr ýetýän şymalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 20-25 gradusdan 30 gradusga çenli maýyl, gündizleri 33-38 gradusdan 43 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşady welaýatyny atkem rutly hepden ahyryny üýtgäpdiren murtly howa bolup, Demirhat gunatardan gün ortagy nora ugruny ötgedýän tezlik sekundda 8-13-den 17-16 metr ýetýän şymalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 19-24 gradusdan 29 gradusga çenli maýyl, gündizleri 32-37 gradusdan 42 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda atkem rutly howa bolup, Demirhat gunatardan gün ortagy nora ugruny ötgedýän tezlik sekundda 8-10-dan 17-13 metr ýetýän şymalyň üstüne hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 23-25 gradusdan 28 gradusga çenli maýyl, gündizleri 35-37 gradusdan 42 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýeşler, ýurdumyň maý aýynyň 30-ine magnit gadisasynyň durmuk ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, siz maý aýynyň 30-inden iýun aýynyň 6-syna çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış boluňuz. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölüjikleriniň moçorunyň gadadan 8 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýlehem ýaz pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligi nazar alyp, pasla ora geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bu da günleri berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýät. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri beslenýär. Ähli ösüşlüň ödeninde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.